Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow 24 awgustda Ukrainanyň prezidenti Volodymyr Zelenskiyni Ukrainanyň garaşsyzlyk güni münasibetli gutlady. 6 ay bäri Rus agressiýasyna garşy, Russiýanyň esassyz çoluşyna garşy söwüşýän ýurdun döwlet ýolbaşçysyna we halkyna iýerilen gutlawdy uruş we parahatçylyk agdalmady. Ukraina 24 awgustda Sovet Soýuzundan alan garaşsyzlygynyň 31-nji ýyl dönümini Rus raketalarynyň zarbasynyň astyna belledi. Türkmenistanyň prezidenti şu ýakymly mümkinçilikden peýdalanyp prezident Volodymyr Zelenskiýe tüýs ýürekden berk jan saglyk, bagtyarlyk Ukrainanyň halkyna bolsa durnuklyk, rowaşlyk arzu etdi diýip Türkmenistanyň döwlet habarlar agentligi ýazýar. Russiya 24 fevralda öz goňşusy postsovet Ukraina esassyz goşuny girdi. Halkara jemgyýetçiligi 141 döwlet 3 martda Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasyna ses berip Russiýanyň Ukrainadaky agressiýasyny ýazgyrdy. Türkmenistan bu ses berişlige gatnaşmady. Türkmenistan Russiýanyň Ukraina sebäpsiz çoluşyny ýazgyrmany gelýär. Finçiler Türkmen prezidentiniň Rus raketalarynyň astyna garaşsyzlyk bayramyny belleýän Ukrainanyň prezidentini beren gutlaw hatyna uruş we parahatçylygy agdamazlygyna reaksiýa bildirýärler. Pragada ýaşaýan türkmen ýazgysy we finçi Hudaýberdi Haly 25 awgustda Azadlyk radiosyna beren interwýusynda prezidentiň gutlaw hatyna Ukrain halkyna duýgdaşlyk bildirmedligini, uruşyň we parahatçylygyň agdalmazlygyny, uruşda wepat bolan adamlaryň maşgalalaryna gynanç sözleriň beýan edilmedligini bärden gaýtma hökmüne suratlandyrdy. Türkmenistanyň prezidentiniň Ukrainanyň garaşsyzlyk güni bilen baglanyşykly iýeren gutlawyny Ukrain halkyna, şeýle hem Ukrainanyň prezidentine parahatçylyk baradaky arzulary aýtmazlygy, şoň bilen birlikde uruşyň ýok bolmagy, uruşyň dep bolmagy aradaky arzulary aýtmazlygy gaty bärden gaýdýar. Diýip Finç aýtdy. Türkmenistanyň beýtaraplyk statusyny ikrar eden Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasy 7 aprelde Russiýany Adam Hukuklary Geňeşinden çykarmak barada ses berişlik geçirdi. 93 ýurt bu teklibi biragızdan goldady. Türkmenistan bu ses berişlige de gatnaşmady. Hasodol 2014-nji ýylyň 27 martyna Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasyna 100 döwlet Russiýanyň Krymy bekanun anneksiýa etmegine garşy Ukrainanyň territorial bütewligini goldap ses berdi. Türkmenistan bu ses berişlige de gatnaşmady. Russiýa 6 ay bäri Ukraina esassyz hüjüm edýär. Ukrainada ýowuz uruş dowam edýär. 9000-dan gowrak Ukraina eskeri uruşda wepat bolupdyr. Milyonlarça Ukrainaly öz ýaşaýan ýerlerinden göçmäge mejbur boldy. Ukrainada galan asudilat Rus agressiýasyna nejir çekýär. Türkmenistan uruş başlaly bäri ne Ukrainada galan türkmen talepleriniň ykbaly barada beýanat berdi, ne de Ukrainanyň territorial bütewligine şök getirilmegini ýazgyrdy. Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi aprel aýyna Ukraina ynsanperwer ýardym ýeberilejekdigini elan etdi. Ýöne bu ýardymyň Ukrainanyň haýsy sebitine, Russiýanyň gödäwçiligine, sebitlerine ýa-da Ukraina hökümetiniň gödäwçiligine sebitleri niýetlenenligi, onuň astyna ýeberilmänligi ma'lum edilmedi. Parahatçylyk baradaky arzu her bir adamyň, onu da ýurda prezident bolýan bir lideriň hökmany aýtmaly sözi. Şoň bilen birlikde ol uruşa da garşy durmaly. Uruş hiç wagtda hiç bir adamzada, hiç bir halka gowulup getirmänli. Şonu bir millete ýolbaşy bolýan adamyň açyk aýtmak gerekdi. Şeýle manadaky gowgutlawa garaşdyk, ýöne ol garaşanmyz çykmady. Diýip Hudaýberdi Haly Azadlyk radiosyna gurrun berdi. Merkezi Aziýa boýunça bilermenler Türkmenistanyň köplenç beýtaraplyk siýasatyna salgylanyp halkara arenasyna olup geçýän käbir wakalar boýunça öz pozisiýasyny ma'lum etmeýändigini aýdýarlar. Türkmen finçisi beýtaraplyk siýasatynyň özününe parahatçylygyň bardygyny we hut şol parahatçylyk isleginden uğralyp uruşyň ýazgyrylmalydygyny aýdýar. Käbir siýasatçylaryň Türkmenistan beýtaraplyk siýasatyny ýöredýär diýmek mümkin. Türkmenistanyň resmileri de Birleşen Milletler Guramasyna ses berişiklerde öz beýtaraplygyny bahana edip ses berişige gatnaşman durýar. Ýöne aslynda beýtaraplygyň özü näme? Beýtaraplygyň özü parahat ýaşamak, durnukly bolmak, hiç bir uruşa goşulmazlyk, hiç bir halkyň garşysyna uruş alyp barmazlyk. Hut parahatçylyk meselesi beýtaraplygyň iň esasy özüni bolmaly. Şoň üçin Türkmenistan hökmany ýagdaýda parahatçylygyň tarapynda bolup ses bermeli. Gynansa Türkmenistan muny başaranok. Meniň pikirimçe bu ýagdaýyň özü Russiýanyň resmiýeleriniň gorkudan emele gelýän ýagdaý. Russiýanyň resmiýeleri
Türkmenistana öz täsirini ýetirýär. Diýip Hudaýberdi hal aýtdy. Ukrainada alyp barýan ýowuz uruşy dowam edýän mahala Russiýanyň prezidenti Vladimir Putin Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedowy may aýyna dostluk ordeni bilen sylaglady. Berdimuhammedow bu sylagy kabul etdi.